Taryhyň gadim döwürlerinden bäri türkmeniň esasy meşgullanan käri atçylyk bolupdyr. Biziň ata-babalarymyz tohumatlary köpeltmek barada dünýä taryhynda has meşgullygy eýe bolan şöhrat gazanan milletdir. Türkmen atçylygyna bagyşlap Ahalteke Bedewi biziň buýsanjymyz we şöhradymyz atly ylmy jemgyýetçilik ähmiýetli kitaby halkyna peşkeş beren hormatly prezidentimiz. Biz asyrlar boýy dünýäde şöhrat gazanyp gelýän ajaýyp tohumatlarymyzyň ösdürip ýetişdirmegine aýratyn üns berip, şan şöhradyny hassa belinde göterýäs diýmek bilen muň şeýlediğini naqtady. Görnükli şahyrlarymyzyň Taxty Süleymanlar üssü bedewiň diýip tarif eden dal boýunly bedew atlary ömrüň esasy bölegini, atyň üstüne geçiren iýleşlerimiziň asyrlar boýy madamalyk hemrasy bolup gidipdirler. Türkmeniň milli ýol ýörelgesinde goç şigit bilen bedew atyň dostlugy möhüm orna ýeläpdir. Ahalteka aty türkmeniň döreden we dünýä beren tohumatlarynyň naýbaşydyr. Görüşimiz ýaly Ahalteka atlarynyň gelip çykyş kökleriniň taryhyň müň ýyllyklarynyň gözbaş alyp gaýdýanyny aýtmak bolar. Geçmişde Ahalteka atlarynyň köplenç ýagdaýlarda Nusoy atlary ady bilen belli bolanyny edebiýatlarda ýazylýar. Grek taryhçysy Herodot hem miladiýanyň öňkü 5-nji asyrda ýazan eserini Nusoy'un owudun atlary hakynda söz açypdyr. Gadymy taryhçylar Günorta Türkmenistana bar bolan atlaryň şol döwürde mälim bolan at tohumlarynyň ählisinden tapawutlanýan üýtgeşik atlardygyny nyqtapdyrlar. Istenlik babatda alanynda hem iň ýokary hili we gymmatly bolan bu atlaryň şol döwürde hem beýleki at tohumlaryna garanyňda deňi taýy bolmadyk atlardygyny, owudunlukda oňa taýy gelip biljek janlaryň dünýäde ýokdugyny olar belläpdirler. Şol gadymy ýerli atlarymyz sypatlandyryp berilen häsiýetnamasy häzirki döwürmiziň Ahalteka atlarymyzyň kawapdaşdygyny gadymy awtorlaryň goýup giden ýazgylaryna görünýär. Tasydyň parfiýerleriň ýeketäk harby güýji atly eskerlerdir diýip belleýişi ýaly. Parlylar, ýagny parfiýerler beýleki kowumdaşlarymyz ýaly at bilen bagyra wadaşan ýyl bolupdyr. Muň şeýle bolmagy parlaryň durmuşynyň çarwaçylykda geçendigini, olaň esasan galýalçylyk bilen meşgullanan görkezýär. Gadymy awtorlar parfiýerleriň ömrüniň at üstünde geçendigini, olaň atyň üstünde söwüşleri, jemgyýetçilik, syýasy işleri amala aşyranlyklary, toý bayramlar geçirilýänliklerini, söwda edýänliklerini, din jalyanlyklaryny ýazypdyrlar. Gadymy kämil atlarymyzyň eýesi bolan parlar döwletiniň kämil ýarag esbaby bilen üçin edilen güýçli goşuny bolupdyr we ol daşky duşmana ul howp salypdyr. Gadymy Grek taryhçysy Plutarf miladiýanyň öňkü 53-nji ýylda Kara diýen ýerde bolup geçen söwüşde alowlap ýanýan ody meňdeş gözüni gamaşdyryp lowurdap duran Margiana polodundan edilen togurdulardyr demir donlaryny giyen parfiýerleriň atlary bilen üýtgeşik harby tilsim ulanyp Rimlilerin saýlama goşun sahaplaryny ýagny legionlary ýeňişe sedewar edenliklerini ýazypdyr. Türkmen medeniýetini assyz gözüňe getirmek kyn. At taryhynda bilişimiz ýaly türkmeniň hemrasy, gollukçysy, dosty, gol ganaty, bedenip besenenne täze ýurtlar tanamagy, söwüş üstünde çykmagy da iýleşlerimiziň taryhyň durly döwürlerine ýer togulugynyň durly ýerlerine baryp ýeten şol ýerlerine hem özleriniň ululy kiçili döwletler gurmagy, türkmen ansanynyň ýakyn dostlary bolan bedew atlar bilen günüden güni baglanşypdyr. Orta asyrlarda hem iýleşlerimiziň gadymiyetden hem şu günümizde bolşýaly ulus sarpa goýupdyrlar. 1432-nji 1433-nji ýyllarda iýleşlerimiziň basan topraklaryny gezen syýahatçy Fransuz Bertrand de la Brigoro özüniň syýahatnamasyna şeýle ýazypdyr. Türkmen atlary has oňat atlardyr. Olar gowy hemem uzun aralyga çaparlar. Atlaryna diňe giýje iýim bererler. Türkmen halkynyň atçylyk ýörelgeleriniň däp desturlarynyň dikeldilmegine, at hesaplaryny ösdürmek işiniň ýoly goýulmagyna aýratyn üns berilýär. Ak mermere beslenen paýtagtymyz Aşgabatda hem ýurdumyzyň ähli welaýet merkezlerine, dünýä ülümlerine kawap gelýän atçylyk sport toplumlary, atçylygyň ähli şertlerine uygun bolan atxanalar guruldy. Muň şeýle bolmagy dünýäde şan şöhrat gazanan atçylyk mirasynyň ir ulusumyzyň tarapyndan üstünlükli ýöredilmegine, dowam etdirmegine ul goltgy bolup durýar.
Muň özi hormatly prezidentimizden bekişli bedewlerimize belen söýgüsiniň bardygyny, asynatlyk sunugatyna goýýan sarpasynyň aýdyň suwtnamasydyr. Şöhrata gadymdan gelýän bedewlerimiz barada milli mirasymyzy dikeltmek barada, mehriban ýurdumyzyň berkararlygy, halkymyzyň bagtyarlygy barada edýän aladasy üçin hormatly prezidentimizden jany sag, başy dik, döwletli tutumlary rowaj artyn.